Şu gün 2025-nji ýylyň 8-nji maýy. Men bolsa Aşgabatak Bag Şöhret ýadagarlyk toplumyna durdum. Sizin görüp oturaňyz bolsa 1939-njy ýylyň suraty. Bu suratda meniň atam, eli çağıly gelin meniň enem, ýanyndaky täze gelin bolsa atamyň jigisi surata düşürildi. Ýaş ýüzü nurana odan adamlar, geljegi öňündäki adamlar. Meniň atam Aşgabatda uniwersitetiň arkasyndaky köýne ýarmarkanyň öňkü ýerinde bu jonatly kalkowda ýaşaýardy. Ol bilimli sowatly adam bolup, Sowet Türkmenistany, häzirki ady Türkmenistan gazetiniň redaksiýasyna zähmet çekýärdi. Rus hemde fars dillerini bilýärdi. Garyndaşlarynyň gurrun berşine görä, fronta gitmezden odal atış meýdançasyna bir aýlap pürönleşige gatnady. Howada şowat yssydy. 2020-nji ýylda men Russiýanyň Gorunlyk ministrliginiň merkez arxiwiniň Pamять народа halky hatirasy adly sahypasyna giramda şonu Kuliýew gowşut 1940-njy ýylyň maý aýyna fronta gidenligini bildim. Howa maý aýyna hakykatdan ysrak bolýar. Ol bolsa 31 ýaşyndady we serjant derejesi bardy. Onuň aýaly Mehriban enim, onuň ajaýyp keşfi ýadyma düşýär. 1979-njy ýylda aradan çykdy. Ol şonu 40-njy ýylda iki çağıly gyzy 4 ýaşynda, ogly 2 ýaşynda hemem özi toýly gelin bolup otyrdy. Bäbä garaşýardy. 1940-njy ýylyň sentýabr aýynda meniň kakam dünýä indi. Oňa aman berdi, adyny dakdylar. Kakam öz kakasyny hiç kaçan görmedi. 1943-njy ýylyň iýulyna serjant Kuliýew gowşut habarsyz gitdi diýip ajy habar geldi. Enem şonu 23 ýaşyndaky gelin. 3 çağıly iň kiçigi 10 aýlyk bolan aýalyň ýagdaýyny göz getirip kyn bolýar. Şu gün bolsa 2025-nji ýylyň maý aýynyň 8-i. Güneşli ýurdumyň asuda asmanyň asyna siziň öňüňizde çykyş edip durun. Sebäbi bu adam meniň atam Kuliýew gowşut munyň üçin öz ýaşajak ömrüni gurban etdi. Hiç hili bayragy ýokdy onuň. Emma ol gahrman. Gahramanlara şöhrat. Olar parahaçylygy görediler. Hiç kim unutulmaýar. Hiç saat unutulmaýar. Beýik ýeňiş bayramyňyz gutly bolsun. Вечная слава героям, павшим в боях за свободу и независимость нашей Родины.